Gel oğlum. Atam? Beh, kovmay dost sen. Senem görmek baray janyň sagmy dost? Hawa. Görüşmänimizde de köp wagt dolandyr ha. O wagaralar kovmy, janyň bir sagmy ho. Hawa. Hudağa şükür. Ulağım meni verin. Yardan gönlüm kalmasın, senden özüge ağlasın. Kim günahkar sevgilim, yardan gönlüm kalmasın, senden özüge ağlasın. Kim günahkar sevgilim. Gazal kurt attılar, seni mahalleyi sattılar. Şey dep gözden yittiler, kim günahkar sevgilim. Gazal kurt attılar, seni baya sattılar. Şey dep gözden yittiler, kim günahkar sevgilim. Atam, Hawdas. ey nämetmeli. Hemen näme etmeli? Ejemiň saçagyn ýene de izne berip kowy beripdirler. Bä, ýene uğrat. Üçüncü gedegiyem. Söz alýançalar uğrat versene. Ey, goýsan atam, näetdiň ay? Ya garip gördülermi dost? Ya meni hali Karakollu oswa dip bermejek bolýarlarmy? Mende bir çykalga ba. Aýtdy açyk kalgan, gizlemede. Aynan alyp kaçmaly. Al kaçmaly. Owa. Meni ýem gürleşdim. Ertir saat 9-da Otlugyny uğraýas. Nire? Şähere. Şäherde öz günümde özümde görýäsiz. Aynan kakasy biläse öldüýür o dost. Aynan özü bile. Bolly esas sat şol. Şoň üçin alkaşyk bolýan ha? Men sen ýanyna geldim. Maňa sen kömek gerek. Näme boldy? Yo, gowy pikir. Al kaçmaly bolsa. Kömege daýdy atam. Näçede? 9-da diýdimi? 9'a. Kömege daýdy dost. Bolly. Men ýan dostum waka hiç da dalat etmesene. Ulugma ba. Aha. Aynanam ulozuma minnerip wagdaly gaşyň ertýän dost. Arkaýyn bol. Gün wagdaly. Dost. Sen öňüň gopaly dost. Enne hasam düşündim. Bolu dost. Aynany gaşyň ertýän dost. Nesip bolsonda ertir saat 9-da. 9'a ayna ýanynda. Görüşürüz. Hukman görüşür. Gaty gowy görüşür dost. Bilmen sebep kim bolly, bakçada gülüm solly. Kim günahkar sevgilim, bilmen sebep kim bolly, bakçada gülüm solly. Kim günahkar sevgilim. Ey kızıl kurta attılar, seni baya sattılar. Şey dep gözden yittiler, ey kim günahkar sevgilim. Kızıl kurta attılar, seni ya
Oň etjek bolýan hereketler ýalňyş. Men käni düşünürjek bolum. Bolmady. O aynaň buzulmasyny aýlap şähere gitjek bolýar. Onsoň ol ýeňi ýoluk aynany nämen hasabyna ekläp saklamaly. Biz ýalak bolsa käşke. Gecesine Türkmen diline düşünürdüm. Kıyıt yok deyip. Bilyas. Dile düşünmeyen tentegi. Tayak yolu gidiyor. Tayak. Hawa. Son korklu da diydin mi? Hawa. Dokuda da yörecek diye. Aynan yerine barmalı adamlar varar. Kimin oğucuğunu elgıtyanlığını qoğuca düşünürerler. Adına mı uğraş yerden? Düzeder sağam. Oğlum, can oğlum. Benim rahatım rollarımı. Wagt aydacan entegim wagtyna gaç gaýtdyk o. Tas öllür ýadylar. Biziňe ekizigimiz olaryň bir toparaw. Erkeklik gowamamyndanam. Ece, Ahmet, Canım. atam, ha? bu nämen sesi? Oy. Bu sesi alat etme dost. Biz entegim kahkasından aman sıptık. Inne aynan ýatdan çykar dost. Inne gitsek ölýäs dost. Bulam aynan gelin açtynyň sesi. Näme? Baba ayna gidip barýan. Näme? Bollun ayna yok dost. Ahmet, Men görmeli. turup koşasana Ahmet Ahmet. oğlum gitme. Dost, Ahmet, inne gitsen Ahmet ölýän haýyş dost. edýän gitme. Ayarlayın. Ahmet oğlum haýyş edýän gitme. Hiç birini öz oğlunun ölümüne karışan o. Ece, koy ver beni. Haýyş edýän Ahmet oğlum gitme. Haýyş edýän. Ece. Ece. Hiç olmağına son gerek. Didarın göröýün diýän Ece. Ağlap kaldım izinden, gelinancın izinden. Kim günahkar sevgilim, ağlap kaldım izinden, gelinancın izinden. Kim günahkar sevgilim. Yöne nädip? Ginnancığın sen men ýanymdadyň ha. Ayna gowma armada. Gözdak geçdime. Näme boldy? Ahmet eşitdiňmi? Ýok, Sen taşlap gitdi şähere. näme? Bolýarly, mene çağalyk dosty. Senin taşlap gitdi o şähere. Ama kılıýtdy bolly. İzmada dolanjak gelidi. Bir gaýra da olan eken o. Arman dostum bolýardy. Sen ýalygyda özüm söýdür bilsem, näme armanım mı? Ata näme gurulaýan? Yo, dilime geleydi onu. Sağ ol. Aynen. Gazel kurt attılar, seni yada sattılar. Şey dip gözden yittiler, kim günahkar sevgilim. Gazel kurt attılar, Çağılan bagtyna seni başyň dik bolsunmaz. şey dip gözden yittiler, kim günahkar sevgilim. Kim günahkar sevgilim.